Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolan Türkiýede häkimetleriň bekanun migrantlara garşy giň gerimli reýtleri dowam edýär. Adatlyk radiosynyň Türkiýedäki çeşmeleri reýtlerde esasan erkek adamlaryň nyşany alynýandygyny aýdýarlar. Şeýle-de olar Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde azyndan 1500 türkmen raýatynyň saklanýandygyny habar berýärler. Metrobuslardan, awtobuslardan düşenini Türk polisiýasy destine bir ýerden tapylýar we resmi namalary barlaýar. Olar öýlere, zawodlary, fabriklary hatda türkmenleriň toý dawralaryny geçirýän ýerlerine hem aýlanýarlar. Dip İstanbul'daki çeşmemiz aýtdy. Reýtlerde esasan erkek adamlar, oglanlar nyşana alınýar we Türk polisiýasy köplenç aýal gyzlar saklap, olaryň resmi namalarynyň düzüdügini ýa däldigini barlamaýar. Tutsak etmeler dowam edýär diýip ýagdaýlardan habarly çeşmemiz aýtdy. Adatlyga bu maglumaty Türk Migrasiýa Idarasyna tasdikletmek ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada redaksiýamyzyň edaranyň Istanbulyň Silivri we Tuzla sewitlerindäki deportasiýa merkezleri bilen telefon arkaly habarlaşmak synanyşyklary hem oňy netije tapmady. Çeşmelerimiz Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde saklanýan türkmen raýatlarynyň aglabasynyň Türkmenistana gitmejektigi barada arza ýazýandygyny hem habar berýärler. Türk hökümeti arda yazanlaryň aglabasyny Türkmenistana deport etmeýär ekeni. Olar bir ýyl töweregi tutsawlykda saklanyp soňra Türkiýede galmak üçin boşadylýar ekeni. Şol sebäpli köp türkmen raýaty Türkmenistana gitmejek bolup ýyly-ýylyna arda ýazýar. Dip çeşmemiz bellidi. Türk häkimetleri Recep Tayyip Erdoğan'ın 28. mayda täzeden prezidentlige saýlanmagynyň we täze içeri işler ministri Ali Yerlikayanyň 4-nji iýunda wezipä girişmeginiň izi süre ýurtda bekanun ýaşaýan migrantlara garşy geçirýän reýtleriniň gerimini güýçlendirdiler. Bu waka Erdoğan'ın öz saýlaw kampaniýasynyň dowamında tertipsiz bekanun migrasiýany 0 derece çenli azaltmagy wada bermeginiň ýanyna gabat geldi. Şonda Erdoğan munun üçün çeşmesinden immigrasiýanyň öňüni almak siýasatynyň durmuşa geçiriljekdigini aýdypdy. Bellesek soňky ýyllarda Türkiýede zähmet şol sanda bekanun migrantlaryň sanynyň we olar bilen ilteşikli jinaýatlaryň gözgörteli artmagy türk halkynyň arasynda bu babatda nägilelikleri döredipdi. Türk İçeri İşler Ministri Ali Yerlikaya 8. awgustda sosial mediada paýlaşan maglumatynda soňky 60 günüň dowamında 35.867 bekanun migrantyň tutsak edilendigini, olardan 17.258 sansynyň deport edilendigini ma'lum etdi. Türk häkimetleri tutsak we deport edilenleriň haýsy ýurtlaryň raýatlarynda barada açaçan maglumat bermeýärler. Ýöne olaryň arasynda türkmenler hem bolup, Türkmenistan şu aýyň başynda Türkiýeden deport bolan 1000den gowrak raýatyny ýurda getirdi. Adatça bolşýaly türkmen häkimetleri bu ýagdaýlar barada kelam agyz söz aýtmaýarlar. Türkiýanyň Migrasiýa Idarasynyň 24. awgustda täzelenen sanlaryna görä 204.161 türkmen raýaty kanuny esasda bu ýurtda ýaşaýar. 30 awgustda bütün dünýäde belenýän zorlukly ýitirim edilmeleriň pidalarynyň halkara gününiň nowatdaky ýyl dönüminde Türkmenistanda tutsak edilenden soň ýitirim bolan ýüzlerçe adamyň ykbaly henidem näberli galýar. Tutsak edilen bendileri zor bilen ýitirim etmek soňky 20 ýylda Türkmenistanda ýygyderli bir ýagdaý öwrüldi. Ýitirim bolan adamlaryň ykbalyny ýazarlayan olary diýeri görkezin atly halkara kampaniýasyna görä uzak möhletli azatlykdan mahrum edilen şol sanda siýasy we dini sebäplerden ýitirim bolan ýüzlerçe adam alınıpdyr we hökümet halkara basyşlaryna garamazdan şol pidalaryň ykbaly baradaky sorawlaryň köpüsine üns bermezligini dowam etdirýär. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanda zor bilen ýitirim edilenleriň hökümetiň 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda şol wagtky prezident Niýazowa garşy agdalşyk synanşygy diýilip ýasyýetlendirilen ýagdaýlarda günäkärlenýän şahslara şol sanda opozisiýa liderlerine garşy ulanmak tejribesinden başlananlygyny aýdýarlar. Olaryň arasynda Premier Ministriň öňkü ornbasary we Daşary işler ministri Boris Şyhmuradow we Ýewropada howpsuzlyk hem hyzmatdaşlyk guramasynyň öňkü ilçesi we öňkü Daşary işler ministri Batyr Berdiýew ýaly tanymal şahsiýetler bar. Halkara kampaniýasy Türkmenistanyň türmelerinde zor bilen ýitirim bolan 162 adam ykbalyny dokumentleşdirdi. Şolardan 61 adam 2002-nji ýylyň noýabr wakalary bilen baglanşykly suud edilen adamlar. Şeýle-de sanawda 2016-2018-nji ýyllar
aralygynda tutsaglaryň getirim bolmagy bilen baglanşykly onlarça waka bar. Bu tutsaglara kanuny esasynda aklawçy ýa-da lukmançylyk kömegi berilmedi. Olar daşarky dünýäden üzüňe saklanyp maşgalalary bilen habarlaşmagy ruhsat berilmedi. Olaryň diridigini ýa-da ölendigini ýakynlary heniden bilmeýär. 30 awgust 2010-njy ýyldan bäri zor bilen ýitirim bolan pedalaryň halkara güni diýip ikrar eden Birleşen Milletler Guramasy zor bilen ýitirim edilmeleriň adam hukuklarynyň depelenmeginden hem agyrdygyny belliýär. Zor bilen ýitirim bolmak köplen jemgyýetde terror duýgusyny döretmek strategiyasy hökmünde ulanylýar. Bu tejribe netijesinde döreýän hop duýgusy ýitirim bolan adamyň ýakyn garyndaşlary bilen çäklenmeýär, ýetim tutuş jemgyýetde de täsir galdyrýar diýilip Guramanyň habarynda aýdylýar. Türkmenistan türmelerde saklanýanlaryň suut edilenleriň we boşadylanlaryň sany barada resmi maglumatlary çap etmeýär. Şol bırakdyň özünde de ýurt türmelerdäki tutsaglaryň sany boýunça ýyl saýyn dünýä derejesinde öňde barýar. Mara vilayatynyň käbir etraplaryna we oba ýerlerine arasy agyz suw bilen üpçünçilik ulgamlarynyň ýagdaýy göz güýnüligine galýar. Käbir geňeşlikler agyz suw üpçünçiligini suw goýulary we suw howdanlary bilen öz başdak gidermäge çalyşýar. Bu aralykda şäher ýerlerine ýaşaýjylar merkezleşdirilen suw üpçünçilik ulgamlarynyň hadasyz iş tertibinden we yaramaz hilinden şikayet edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary günorta günnäwür Sewitin oba ýerlerine we Sewit paýtagtyna suw üpçünçilik ulgamlarynyň ýagdaýyna öwrenýär. Türkmenistan raýatlar esasan merkezleştirilmedik we öz başdak suw üpçünçilik ulgamlary arkaly agyz suw bilen üpçün edilýär. Käbir Sewitleriň suw üpçünçiligine suw daşaýjy ulug terişdelerinden hem peýdalanylýar. Şäher ýerler merkezleşdirilen suw deskalarynyň etrapları we oba ýerleri köplençe merkezleşdirilmedik ýa-da öz başdak deskalardan, ýerasty suwlardan, guýulardan we suw howdanlaryndan peýdalanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň günorta günnäwür Sewitde ýaňy ýakyna geçiren gözlegleri ýol öten Türkmengala Bayramaly we Garagum etraplarynyň garamagynaky geňeşliklerde we oba ýerlerine ýerli hojalyklaryň agyz suw üpçünçiligine esasan öz başdak suw üpçünçilik ulgamlaryndan, guýulardan we suw howdanlaryndan peýdalanýanlyklaryny görkezdi. Murgap deriýasynyň Günwatar ýakasyna ýerleşýän ýol öten etrabynyň käbir geňeşliklerine, hususan çöl ýerleriniň alkymynda ýerleşýän obalarda hojalyklar öz başdak suw howdanlaryndan peýdalanýarlar. Geňeşlikleriň ýaşaýjylary ulug serişdeler bilen ýaplardan suw daşadyp hojalyklardaky beton suw howullaryny doldurýarlar. Howuzdaky suwuň çägesi aşak çökenden soňra ony içimlik suw hökmünde ulanýarlar. Diýip bir oba ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Garagum kanalynyň ýakasyna ýerleşýän Türkmengala etrabynyň zähmet geňeşligine ýerli hojalyklar agyz suw üpçünçiligine suw guýularyndan peýdalanýarlar. Adamlar 15-20 metr çuňlukda gazylan guýulardan bedere bilen suw çekip suw içýärler. Diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Oba ýaşaýjylar 1990-njy ýylaryň 1-nji ýarymyna zähmet geňeşligine merkezleşdirilmedik suw üpçünçilik ulgamlarynyň ornaşdyrylandygyny, suw krantlarynyň oturdulandygyny aýdýarlar. Ýöne soňlugy bilen suw geçirji ulgamlardan Garagum kanalynyň arassalanmadyk bulonçok çägeli suw akyp başlapdyr. Hatda käteler suw kranlaryndan otçöp hem akyp çykýardy. Soňra krantlarda suw kesildi. Suw kesilen soň şol lowurlarda, owalarda peýda bolan neşekeşler ýeriň aşagyndaky turbalary ogurlap satyp başladylar. Diýip zähmet geňeşliginiň bir ýaşaýjysy gurrun berýär. Şeýlelikde ýerli hojalyklar suw guýulary arkaly öz başdak suw üpçünçiligini dowam etdirýär. Türkmengala etrabynyň 40 kilometr töweregi Demirgazykda ýerleşýän Bayramaly etrabyna tarap süýüşden merkezleşdirilen suw üpçünçilik ulgamlarynyň käbir alamatlaryna duş gelse bolýar. Ýöne bu ýerlerde hem garaşdyrlygyň ilki ýyllaryna döwletiň tagallalary bilen çekilen suw geçirjileri, suw krantlary kadaly işlemeýär. Bayramalynyň merkezine gola ýerleşýän mekan geňeşliginiň ýaşaýjylary öz obalaryna suw geçirjileriniň çekilendigini, ýöne suw krantlarynyň ýylyň dowamyna diňe bir pasyl işleýändigini aýdýarlar. Biziň obamyzda agyz suw krantlary bar. Emma olardan diňe kış paslyna suw akýar. Bahar, tomuz we güýz aýlaryna krantlardan suw akmaýar. Kış aýlaryna sehel suw akýar. Ýöne biz suw daşaýjy ulaglara suw sargap hojalyklardaky beton suw howullarymyzy doldurýarys.
diýip Bayram Ali'nin mekan geňeşçiginiň ýaşaýjylary gurrun berdi. Mara welaýatynyň Demirgazyk böleginde ýerleşen Garagum etrawynyň ýaşaýjylary etrap merkezindäki suw krantlarynyň berilýän içimlik suwuň arasynda däldigini aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar hödürlenýän agyz suwuny diňe gaýnadyp içmeli bolýarlar. Hususan çağalar baglaryna körpelere diňe gaýnadylan suw berilýär. Terbiýeçiler suw üpçünçilik ulgamlary arkaly iýerilýän agyz suwlarynyň gaýnadylmadyk halatyna çağalaryň arasyna iç geçme keseliniň köpelmegine ýol açýanyny aýdýarlar. Mara welaýatynyň çäklerini Garagum kanaly we Murgap deriýasy kesip geçýär. Şeýle-de Han Howu suw howdan hem bu welaýatyň çägine ýerleşýär. Welaýat paýtagty merkezleşdirilen suw üpçünçilik ulgamlarynyň peýdalanýar. Ýöne şäher ýaşaýjylary köp gatly jaýlara berilýän suwuň basyşynyň juda pesdigini aýdýarlar. Mar şäherine suwuň basyşy köp gatly jaýyň hatda ikinji gatyna da çykyp bilmeýär. diýip bir şäher ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Şeýle ýagdaýda şäher ýylaty köplenç suw nasoslarynyň peýdalanyp ýokarky gatlara suw çykarmaga çalyşýarlar. Galbersede köp gatly jaýlara berilýän agyz suw şäher ýaşaýjylaryna görä xlorlanýar we köplenç ajymtyk kakýar. Özbaşdak nasoslar bilen ýokarky gatlara suw çykarylýan halatlar bolýar. Ýöne şol bir wagtda ýerdemin gatlarda suw turbalarynyň ýarylyp agyz suwunyň bidirek akýan pursatlary, suw geçirjileriniň wagtyny bejerilmeýän halatlary hem bolýar. Türkmenistanyň soňky 4 ýyldan gowrak wagt bäri ozal ilata mugut hödürlenen elektrik energiýasynyň tebii gazyň hem-de agyz suwunyň tölegli görnüşde üpçün edilmäge başlanylmagy bilen bu serişdeleriň üpçünçiligi döwlet tarapyndan gödäwçilik astyna alyndy. Hojalyklary suw we elektrik energiýasyny tebii gazy hasaplaýjy enjamlar oturduldy. Şeýle çäreleriň arasyna ilatyň suw serişdelerinden rejeli peýdalanmagy başlamagy bilen bagly käbir alamatlar ýüze çykýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary hususan şäher ýerlerine adamlaryň suwy bisarpa ulanmajak bolýanyny aýdýarlar. Merkez Aziýa sebitinde şol sany Türkmenistana suw meselesi iň möhüm we halkara hyzmatdaşlygy esasyna çözülmeli meseleleriň hataryna galýar. Howanyň üýtgeme bilen bagly global aladalaryň arasyna şeýle meseleleriň ähmiýeti has artýar. Türkmenistana etrek sumar Murgap we Tejen deriýalary, Garagum kanaly hem-de ýurdun Günnügur böleginden Demirgazyga tarap akýan Am deriýa bar.